Salam kadirli vatandaşlar. Men size şuun bir dady gurrun vermekçi Türkmenistan'da bolup geçen zatlaryň biri. Indi bu täzelikde başlandat meheme işgärleri mektepleri aýlanyp mektep okuwçylary bar. Şu 10-15 ýaşly okuwçylaryň arasynda aýlanyp müsgün sokorluk edip ýuwuşlyk bilen sorag edýärmişler. Kimin näýe kompýuterde näýe baş çykýar, kim nämeleri başar bilýär, kim VPN ustanowka edip bilýär, kompýuteryň içinde daşynda nämeleri bejer bilýär, şolary ýaly aýlap öwrüp diýär, sorag berip şu çağalary sorag edýärmişler. Kim VPN ustanowka edip bilýär diýen ýaly. Sebäbi çağalar 5 manat pullyp şu VPN'i inni ilata ustanowka edip berýändirler-de bir 5 manat pul bolsun diýip. Bu çağalara maşlykdan edýän bolmaly. Indi men şu ullakan daýlary ýüzlenip bilýär meheme işgärlerine. Ortalar aýtmışlar, "Взрослый дядьки" diýär-de. Sizine ullakan adamlar, ullakan daýlar, saçyňda ak girin. Ol lönk edişip, pöh edişip, garnyňyzy sallap, o kiçik çağalaň ýüzüne ylgap. Indi utanaň dokmy siz? Siz utanç däme bu ullakan adamlar garnyny sallap, pöh edişip, mektepden mektebe aýlanyp, çağa gözläp, kim VPN ustanowka edip bilýär diýip, şeýdip bermek utanç dämkä? Saçyňyzyň agyndan utanyňa. Ullakan daýlar. Siziň başarmaýan, siziň kelleňiziň işlemeýän dadyny şu 10-15 ýaşly çağalar edýäne. Kompýuterden baş çykýar şolaň. Beýlekden baş çykýar, tehnologiýadan baş çykýar. Men pikirimçe utanç be. Lönk edişip çağalaň ýüzüne ylgap bermek utanç. Günne goýun o çağalary. Siziň başarmaýan dadyňyzy başarýan bolsa begeniň şoňa. Meniň bir neme ýadyma düşýär. Şu bir mahallar Charlie Chaplin'ni bir gülkünç satirik neme bardy. Artist bardy, humorist. Şonuň bir kino lentalar bardy. Tiz geçirýän gülkünç hereketli ýöne gülüp oturmaly da tiz geçirilýär-de kino lentalary, kratkometrajny şolar ýaly filmler bardy. Meniň şu gözüme gelýär. Şu meheme işgärler garny sallaşyp zygyr mektepden mektebe ylgap ýörenler çağalaň ýygyna. Olaram kaçıp şeýdip ýörenler gözüme gelýär. Siz utanyň. Meheme işgärleri. Garnyňyzdan utanyň, taçyňyzyň agyndan utanyň, gowraňyzdan utanyň. Pöh edişip ylgaşyp ýörenler. Utançsyzlar. Şu mektebiň çağalary galym size. Ýurduň howpsuzlygyny üpjün etmeli siz? Şu öz işiňiz ediň siz. Ýurduň, milletiň howpsuzlygyny üpjün etmeli bolsaňyz şonu üpjün ediňiz. Çağalarda näme günah bar? Diýmek olar 5 manat guladan ýan bolmaly. Gojalaryna kömek etmek üçin. VPN ustanowka edip berýän bolsa 5 manat pul gadan ýan bolmaly. Diýmek olan garny aç. Diýmek olan garny aç. Bir ýerden kazanç getirmeli öýüne. Ondan ýene şu ýaramadan çağalar aýlanýamyşyn şu wagt. Bolin öňler kiçik çağalar aýlanyrdy bir 10 ýaşly, 5 ýaşly. Indi 15 ýaşly çağalaram aýlanýamyşyn. Bu näme aňladýar? Bu dogrudan çağalaň açlygyny aňladýar. Näme de bolsa öýüne bir döwüm çörek getirmeli. Bir ýerden çörek ýemeli çağalar. Ol ýaramadanam bu bahana ol bizim aýlanýardyk çağa mahalymyz ýöne biz bunu zabab üçin aýlanýardyk manysynda düşünmän aýdym bolýar her kimiň kapysyna baryp aýdma öwrenýärdik. Süýçköke berýärdiler, begeni bize aýdýardyk. O süýçkökeler iýleýär, okun belli däl ýöne. Bunu biz hakykatdanam şu çağalyk wagtymyzda weseli üçin, şadýanlyk üçin, zabab üçin aýlanýardyk. O manysynda düşünmän ýöne. Bu wagt действительно çağalar hakykatdanam gapma-gapy aýlanyp ýörýärmişler. Gosidaralara içen aýlanýarmışlar. Döwlet idaralaryna içen, dukanlara içen, restoran, kafe hem ýeri aýlanýarmışlar. Ýöne watan satan programmalaryna bolsa çağalary gow giyindirip, hemmesini meňdeş owadan edip giyindirip, saçlary tahyýaly, kelleleri bantikli, tahyýaly zatly
çağalar en görnükli bay daşınan göreymeni bay oğudun jaýlary aylanıp okujalyklara aylanıp o ýerdenem bedelgi ýagny geýnugli gelin çykyp daýdalar mamalar çykyp çağalara nime paýlaýan ekenler bir dügunçök meňdeş renkli dügunçök her kapydan çykanydy meňdeş dügunçökler bulam ýasama her kimiň öýünde bir meňdeş dügunçök ýokdur her kimiň dügunçögiň renki dadam aýratyn bolmalyra her kim hemmekşinki gök ýa ýaşyl bolmalylar şu ýaşyl dügunçökli nemeleri gök dügunçökli paýlap çağalara berýärmişler bulam ýasama watan tatan programmalar üçin o ýasalan ýanky bir gurulun ssenari ýöne meheme işgärleri ýene-de size ýüzlenýän utunyň taçyňyň agynyň tunyň göwräňinden utunyň mektep çağalarynyň ýerine beýdip kowlap ýörmäň utunçsyzlar pikredeňiz okmy şolaryň 5 manat pul işleýänler ýa bir ýerden gazanýanlar diýip elbetde ad edipdirmi we peni gurnap beripdir-de aýdaly elbetde atmy ýa siziň hökümetiňize garşy gelýän atmy onuň ýene-de şu Daşow welaýetinde şu Erbet ýanyny bolanyny öýme öý broşura paýlap çykypdyrlar ýanky ýatlama denýäli neme türkmençesini ýadyma çynyp pametka aýlap çykypdyrlar paýlap ýanky broşura diýilýär içinde etmeli goýmaly zatlar bar birinji kömek ýanky pajar bolanyny ýanyny bolanyny nähili işler etmeli nämeler etmeli birinji daşary nähili çykmaly özüň nähili halat etmeli şu hakda bir ýazylan düzgünnama ýygynynem şoň içinde şol kompýuter barady VPN barady şu zatlaram girdilipdir şu ýanky gurnamak bolanok diýýäli birem şol Türkmenistanyň prezidentini ýa konstitusiýada dil ýetirmek bolanok diýip paýlap çykypdyrlar onuň goşupdyrlar şoň içine ol pajarnyň bir ýanyny bolanyny etmeli birinji işler özüňi nähili halat etmek nire bu Türkmenistan prezidentini dil ýetirmek bolanok diýip o zatlar nire onuň goşupdyrlar şoň içine utançdylar ýene-de bir edýän işleri bara bir belli bir zat edýän ýaly bolyn arasynda şonam suňşurup sokup berýärler-de ýanky gerekmejek zatlar seňe kime gerek ol Türkmenistanyň prezidentine dil ýetirmeliler ýa konstitusiýa dil ýetirmeliler bir etmeli bir belli bir zat bardyr bir belli bir zat etmeliler şol ýangyn sönürmek bar ýa ýanyny birinji etmeli işler näme bolsa şonu ýazyp şonu paýlap bermeliler ýanyň bolan ýere ýa şo töwereklere şol rayona ýa şol öýlere näşler ýaly biziň meheme işgärlerimiziň hem edýän işleri watandaşlar inni mektep çağalarynyň ýerinen algap başlapdyrlar kowlap şu WPN kim gurup berýär diýip ine biziň çağalarymyz ýedehinni Hudaýa şükür tügeleme bulara sehel bir goltgu berseň sehel bir itergi berseň tigirlenip gidýär bular ýöne biziň şu meheme işgärlerimiz bular ösdürmejek bolýarlar nämemişin WPN gurnap berenmişin ine utançsyzlar bolýa adamlar sag bolun taňyr kızyn dinleýäniniz üçin